Halypalarymyzdan eşitmişimize görä, il-günüň arasynda galan gürrüňlere görä, Gurbanaly Magrupy diýen adam şu Artykda ýaşaýan eken özi. Kakanyň Artykda. Gelniniň adam Artyknyýaz. Artyknyýaz diýip bir gyzy alyp beripdirler, öýlendiripdirler ony. Kakasy ýok eken onuň. Dädesi ýok eken, ejesi bar eken. Bir. Biriniň ýeke ogly eken-de. Aý, bir hepdeläp çykman ýatyr diýýär öýünde. Haý, oglum sen-ä öýle öýererlik bar eken, mallar aç öldi diýipdir. Bir aýlap gel bir baýryň üstüne bir azajyk bir garnyna bir zat düşürsin mallar. Bolýa eje diýip. Mallaryny alyp çykýar, ol şo wagt aňyrdan eýranlar gelip sürüpdir-de muny sürgüne. Malynam, özünem. Her aýagyna bir ýarym kilelik gandal dakyp, ortasy zynjyrly. Ýedi ýyllap öýünde işledip saklapdyr. Ýedi ýyl işledipdir. Şonuň üçin şu Ýusup Ahmet dessanyny düzen adam şol. Ýusup Ahmet dessanyny ýedi ýyl zyndanda oturdýar Ýusup bilen Ahmedi. Ýusup bilen Ahmet ýemreli türkmenlerden ekeni. Şol häzir Daşoguzda, Oktýabrsk etrapynda bar eken şol. Ýaňky ýemreli türkmenler. Şol taýda Ýusup bilen Ahmet diýip han bar eken, ol şol gaçyp baranda şol kabul edipdir ony. Şolar kabul edip ýer beripdir oňa jaý salyp beripdirler. Şoň üçin ol dostlarynam dessanyň içine salypdyr-da. Şeýdip Ýusup Ahmet dessanyny düzen adam şol. Ýedi ýyl ýesirlikde bolup, ýedi ýyldan soň muny satarman bolýar-da. Satarman bolýar welin bazara çykarypdyr welin. Biri aljak diýipdir. Guluň daýawja eken alaýyn diýipdir ony. Onda sen al ony pulundan aýraý diýip ýöne aýagyndaky gandalyny alyp galjak diýipdir. Şu gandal ýaman gowy eken gaçybilenok şul bolsun. Al diýipdir onuň gandalyny zaklýopka da ol. Ýa bolt däl ýa açarly däl ol. Ýaňky sandalyň üstünde goýup muny döwüp almaly da gandalyny alypdyrlar ol aýagy böküp dur diýip. Bir ýarym kiloligi göterip gezen da her aýagy ýedi ýyllap. Aýagy öküp dur. Bular puluň gürrüňini edip durka, şularyň elinde gul bolandan-a ölenmeň gowudyr diýip, bary güýji bilen göteripdir Daýawjan. Bazaryň aňyrsy baýyr, baýryň aňyrsam dag, dagyň aňyrsam Türkmenistan. Ýurduma tarap diýip, göteripdir ökjäni. Haý, gul gaçdy-da, gul gaçdy, yzyndan okgaý zyňýar, atýarlar, naýza zyňýarlar, ýetdir, ýe degenok-da, sapan zyňýarlar, degenok. Ol beýikden pes ylganda çatanaklap ylgaýan-a. Ol beý ýokary ylganda şon ýaly ylgaýar diýýär-de, onuň yzyndan ýetjek gümany ýok. Aýak ýalaňaç göteripdir-de ökjäni, haý gaçdy-da, haý gaçdy bolup galypdyrlar. Baýyrlyklardan zatlardan geçip, dagyňam üstünden geçip, garly daglardan geçip, aýak ýalaňaç şol artygyň üstünden inýär-de aňyrdan bäriligine ol öz öz obadaş.